Beni Ysraýyllarda bir adam beter telekemiş. Adam öldüripdir, arak içipdir, zyna edipdir, pysk-u pesatdan etmedik telekeçiligi ýok. Bir ölen wagtynda mundan hemme kişi bizar. Milleti-de, garyndaş-dogany-da hemmesi bizar. Aýagyndan tutakadam ol hapa dökülýän ýere eltip äpberýärler. Şo wagtda Allah tebärek we taala Musa aleýhissalama wahyý edýär, Eý, Musa! Bar, falan ýerde bir meýit ýatandyr. Şony hormatlap, yzzatlap, şony teşýi-jenaza edip ýola sal diýýär. Hezreti Musa sahabeler bilen baryp, ony inäýlerinde görse häki teleke adam. Sahabalar etiraz edýärler, Bi nädire teleke adama sen beýle hormat goýduň? Ýa Resulullah diýen wagtynda Hudaýdan buýruk diýýär. Ozam getirip, ar ýuwup, ar donap, teşýe jenaza edip, muny ýola salyp gömýärler. Ondan soňra Allah tebärek we taaladan soraýar, Ýa Rabbi Hudaý, hikmet näme, şeýle bir aňrybaş pasyga şüdre yzzat berdiň diýýär. Bi teleke, il muňa telekeligine şaýat bolýar, ýa Rabbim. Allah Taala aýdýar, Ýa Musa, dogrudyr halkyň aýdýany. Muňa etmedik telekeçiligi ýok. Ýöne günlerde bir gün bir Töwraty agtaryp otyrka, şo Töwratyň içinde Muhammet aleýhissalamyň adyny gördi. Şo ady ogşakada gözüne sürtdi. Hudaýa hudawanda, bolajak telekegä bedile bak, şo adamyň eýesiniň ady ýörle, meň günämi geç diýip ýalbardy. Şondan soň ol men bagyşladym diýdi. Görüň, heniz Muhammet aleýhissalam dünýä gelmäkä, oň adyny wesile edip, şoň adynyň hatyryna telekeler ýalkanan bolsa, indi nädire oňa jesaret etjek, nädire möwlidi dagy dil getirjek? Ynha, pygamberiň möwlid diýip ýörenimiz wagyz berilýär, Kuran okulýar, salawat aýdylýar, salam berilýär, sadaka berilýär. Nähili bir wagtda dil getirjek?